Bizim mına 30 yıldan beri qaray ötküzüp keljatkan saýlawlarymyz bul demokratiýalyk talaplarga say ötküzülüp jürgen saýlawlar dep aýdyp kyn. Nege deseňiz bunda saýlawdyň köpdegen zaňlyklar, saýlawga asal demokratiýalyk prinsipleri saktala bermeydi. Misaly Nazarbaýewdyň kezinde ogan sunulgan kandidatlar ылгый bir osal adamdарды taňdap alat etdi. 5-6 adam çygat. Şimdi sportsmen de jüredi onuň bir ne bir belgisiz adamlar konkurent emes, prezident bolatynday adamlar emes. Aşym mende konkurentlerde ýagny bedeli bar, köp dowus alyp ketedi degen adamdарды tirkemej goýa beretdi. Komissiýada birdeňe tabar aýtyp. Referendum gezinde de solay, deputatlарды saylagan gezde de solay. Köp deputatlar, bir jakşı deputatlar dawus almay şyryldap, dawuslaryny burmalap başga birelerge berip dawuslady dep osu bülletenlerdi aparyp salyp mugamder. Sonday bir zaňsızlyklарды aşkerelep baklawçylar süýüp jatat. Bunuň bäri bizdegi saýlawlardyň ýaňagy öte bir kıyın proses ekenini görsetet. Endi o demokratiýalyk saýlawlarga biz nege ýürene almay jürmüz? Ogan ýürene almay jürgen sebebimiz bizde halkyň köp bölügi barmaýdy. Üýtkeni senbeýdi. Ona opozisiýalyk partiýalar tirkelmeýdi. Misaly köpdegen şet ellerde bir opozisiýalyk partiýalar birew gana ulken birew partiýaga birigет. Olaryň sany 20-30 partiýa boluwy mümkin. Şolaryň bäri opozisiýalyk partiýalar. Bir nege birigetde bir kandidat çykaryp düşet, saýlawga düşet. Özleriniň kandidatlaryny salyp. Bizde endi opozisiýalyk partiýalar tirkemeýdi. Bir ötürk opozisiýa dep köp bir partiýalar tirkep goýat. Bizdiň saýlawlarymyzyň türi osu. Muna prezident saýlawy bolan gezde özleriňiz karasaňyzlar, prezident bolatyn adam bilen oga karşılaş adamlar bulay aýtkanda endi bir elim şempionu bolan boksyorga bir awuldan alyp kep kolgap giymegen birewdi koyup goýgan şeýakdy da. Sonda külkülü jagdaýlar bolat saýlawlarda. Endi muna referendum dep jürmüz goý, referendumga bilmeýin adamlar barsa jakşy. Özleriniň dawuslaryny beredi goý. Kim kalay beredi. Al endi osugan jürgüzüp jürgen nasihatymyz bir jakty. Referendum kalay da ötü gerek, ötpey kalsa ol bolmaýdy dep. Ötpey galyp da mümkin goý. Saýlawçylar kebe eli karşı dawus berse kabuldanmaýdy diýip zaňdy misaly. Çet ellerde zaňdy kabuldanmaýdy diýse ol bir ne emes, misaly. Kaýgyly bir keremet jagdaý emes. Onu kalay da ötküzüp taşlanyp süýdüň keregi ýok. Salyp görü gerek. Ötpey kalsa işten etmeýdi. Al endi soňam jan talasyp soň okumay, deň etpey konstitusiýany okumagan bir adamlar men çakyram dep ege çykyp alyp efirge çykyp söýlep jatat. Maktaýt kep. Birak okumagan konstitusiýanyň jaňa jobasyny okumagan görünüp durat. Şondan çakyrmazlarga aýtarymyz, çakyrmaýa goýuňuzlar, herkim özü biledi goý. Men çakyram degen ol. Siz konakka çakyruňyzga bolat, siz kinoga çakyruňyzga bolat adamlарды. Başgaday bir jaryşga çakyruňyzga bolat. Al endi saýlawga çakyram degen ol bir türlü eslet. Siz bir misal bir partiýanyň jetekçisi bolsaňyz, onda aýtýaňyzga bolat. Men partiýalaryny çakyram dep o saýasy adam bolsaňyz. Siz jäý adamsyz, artist adamsyz, siz kalay çakyrasyz? Her adam özü biledi goý misaly. Siz körenmenderiňiziň baryny çakyra almaýsyz, oň birewi galym boluwy mümkin, birewi aýtalyk sportsmen boluwy mümkin, birewi jäý student boluwy mümkin.
Адам деген шыққан кезде ондай нәрсеге араласқан кезде байқап араласу керек. Ұят бұл өзі ұят нәрсе негізі.